Men öläýsem, ýoldaşyma gowy edip seredäýiň. Her gün işe gitmänkä, eşiklerini ütükläp beräýiň. Men hemişe-de şeýdýärdim. Ertirligine iki ýumurtga, iki sosiska gaýnadyp beräýiň. Men hemişe-de şeýdýärdim. Ýatmazdan öň suwa düşüripjik, aýaklaryny massaž edipjik beräýiň, haýyşt. Men hemişe-de şeýdýärdim. Heý, jögi! Haçan maňa suwa düşürdiň? Haçan maňa massaž etdiň? Köp bilme, özüm suwa düşüp gidýändirin men işe. Ir bilen sosisli gaýnatyp beriň, iki ýumurtga gaýnatyp beren diýen bolýaň. Özüm gaýnadyp iýip gidýän. Köp bilmiş. Ýene gaýnadan diýenem bolýaňmy? Sen o taýda ýatýaň porsap, göle ýaly hyrr-hyrr edip. Haçan eşigimi ütük basdyň? Özüm basýan, balagymam ýyrtyk dikmäni bileňok. Ýene ölýän diýýäň. Haçan ölýär bu özi?